Dümewleseň aja ýapyş. Dümewleseň aja ýapyş. Şonuň täzesini ýaz, has täzesini. Aha. Puluň gutarsa baja ýapyş. Bajalar ýaman äý bir gart gaty gowy görüşýärler biri-biri. Ha, ha. Puluň gutar, puluň gutarsa baja ýapyş diý. Be. Ana goýaňmy? Näme diýseň berip dur eşele. Doganyňam ýakyn. Aý şu öten agşam maňa eşelleň ýary seňkä düşüpdir öýtýän bolýaň ol, a? Çykyp gördüm-dä şeýle. Puluň gutarsa baja ýapyş. Ha, ýene bir nakyl. Aýda gelseň sögüş iýersiň. Günde gelseň köwüş iýersiň diýip. Köwşi käwagtrak bir gelmeli. Toýa barsaň doýup bar, toý donuňy geýip bar. Dur, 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 dur. Öňem-ä bir kerde eşidipdim ýa-da men. Ýok, muny eşiden dälsiň. Bi täze öten agşam döredi bi. Anam, oka täzeden. Toýa barsaň doýup bar, toý donuňy geýip bar. Indi diňle. Aha. Toýdan gaýtsaň doýuk gaýt, bir täzeje köwşi geýik gaýt. O näli? Şu täzesi şo. Täze köwşi geýik gaýt? Hä. Gördüňmi boljak eken. Ha boljak eken ha. Gelen döwlet. Giden iki döwlet diýip belle. Şu wagt gelseň halanok gör basymrak gitseň halýar. Oho. Indi öýlenjek bolanlar üçin köp ber gözel al. Aý goýsana. Ha? Köp ber gözel al diýen bolup Ötäzin akyl. Üýtget ony. Köp ber gazel al diýip ýaz. O näme üçin? Sen häzir bar toplan zadyňy berip ýekgeje gözel alarsyň. Ha. Gazel maşynyň bolsa bar gözeller seňki bolýar. Ýolda Pikir edip, pikir edip ýazar. Ýolda dur diýen. Mundan ýene-de. Ýene täze nakyl. Myhman gelse işikden, yrsgy geler deşikden. Diňle. Täze. Myhman gelse işikden, öý eýesi gaçar deşikden diýipdir. Ol has täzesi. Beh. Hä, indiki çykjaklar şol. Ýene täze nakyl. Är işlemez, gural işlär. Goýsanaý. Ha? Är işlemez, heleý işlär diýipdir. Ara obada aýlanyp gör. Ha? Şu ýer agdaryp beren ol, joýa çekip beren är gördüňmi? Pikir eden bolup ýörler maşyn. Hä. Aýal pahyrlar-a baryny edip ýör. Ana, är işlemez, heleý işlär. Heleý işlär. Geçi gylsyz bolmaz, oba dulsuz bolmaz. Sagadyň gygyrýan işiňi ugradar. Nämäniň näme? Sagadyň gygyrýany işiňi ugradar. Heleýiň gygyrýan dişiňi owradar. Seňki ýaly-da. Nirden ýazyp ýadyňa düşdükä diýdim. Mende bar-da muň. Kimiň ogly ýetişse woýenkomatdan çakylyk köpeler. Kimiň gyzy ýetişse kümäň aňyrsynda sykyl köpeler. Söýseň gözel, münseň at. Etini iý-de ýanynda ýat. Dostuň saklama nepden galmasyn. Heleýiň saklama gepden galmasyn. Olam özüňe degişli. Täze degişli ol. Sen gel men girem şeýtýän. Myhman ataňdan gowy. Näme diýdiň? Myhman ataňdan uly. Eger-de köp bolsa puly diý. Baýrak bolmaly dagy gerek. Dostuň könesi gowy. Maşynyň täzesi gowy diýipdir. Aha. Bolanokmy indi? El eli ýuwar. Iki el birigäýse burnuň döger diýipdir. Ana gördüňmi? Ha. Gyzmy? Ha? Gyz? Gyz ýaly gyşy. Onda bar-a, goňşy, men-de gidip bar obada bir üýşmeleň bar. Gidip şo ýerde-de bir okap bereýin muny. Oka, oka. Onda men hemmesini goşup okaýjak ýaňkylar bilen. Goşup oka.